Salam hormatly watandaşlar. Salam Sapara. Salam Almurat. Oğumusun. Vatandaşlar selamun aleyküm. Mene ya vatandaşlarımızdan ikinci gedek salamlaşıp atayım bugün. Sapara. Yema eni görüyorum vatandaşlarımız aytı oti Sapara'a nira yitirim olu deyip bana sonra var yani. 2 gün mer çıkış etmedi. Sen sonra yani. Canı bir sağ deyip. Ne şular yani ya şunun için köpürek gir ekranı. Yakodun gir men bilen gir beyleki yaşlar bilen. Arada o halkın isliyat eden köpürek çıkış etmeni. Şu mahallenni biz bir ullokan siyasi çarelerin önüne dursa da para. Görüyorum orada biz prallaştırdık bir şu ayın 28'inde ullokan miting geçirdik. O diyemde bolmaz. Bir yanaşmak bolunakken. Başta 50 adamdan kendi bolunak deydiler. Son bir yerden çıktılar düğün öňüne aýtdylar. Yok 100 adamın bolsa bolýarmyş deyip. Bir de ol hökümet günne öz çıkarım buyruklaryny ýetgedip dur ya adamlar ters aýdýar. Aradan şolar ýaly ýöne mitingler taýýarlyk edilip dur. Hemme ýerde de Türkiýe döwletinde de Amerika'da akılar tüveleme hani Narcan Muzafferovan mesela topar bilen bular yemede yollaşlar bilen Washington'a çıkış edecekler onun. Oğlunur Çareva New York'ta yollaşlar bilen çıkış edecek. Oğlunur Mayka'da da kad edipdir. Öz hasabını berdaki Türk'dakiler var yetişecekler. Görkazı kısacak rolünü. Ol var. Böyle korsiyetdakiler var. Ukrayna'dakiler var, bilemek Belarus'dan ahir. En esası mesele Türkmenistan'ın akılır. Eğer ursat verseniz Sapara gelin ikimiz gururunu şu barada edelim. Yekelikte benim özümkü de bilen sahipamda size maydık bilen yönüştaydı ikimiz bir şu pıkırı çuğdamlasak. Ne edip biler halkımı. Yani köp sorular verildi, ya teklifler edildi. Dine bizde beyle toparlardan maydılan zatlar var. Akşamlarına koçağa çıkan gezmelen yaşlılar yani adamlardan men sahipamda edilen teklif var. Şol akşamlarına şol işlik saat şol gün yaşmaka koçağa çıkıp el çarpın adamlar. Yine beyliklerinin teklif var. Şol gün şol 29'una çıralarınızı yakıp göçürün yine şolam karşılık var deyip. Qara teklif gatyken Sapara inni bizim ikimiz oturup şu yaşıl hökmünni nämen görýär, nädilse gowy boljak. Bir kanuny ýol halka agram salmazlyk üçin anyrda ol hökümet bulary anry baş azar bermezlik üçin ýene de koronavirusam bar o taýda inni olaram gatyken gadagançylyk girdip başlapdyr ya girdiljek bu nerte ya şol halkyň gazabyndan gorkup edýärler şunu ya koronavirusdan hakykatdan gorkup edilýär. Ine Gurban Gulu bugün Moskvada gelmedi parada. Koronavirus deyip bar deyip. Ine gıytaplayınan varsa boyun alır yurdun içinde koronavirus'un bardı. Ine şu meselelerin toplum boyunca sen pikirini istesin meliyata para. Ben pikirim katı önümde oldu aydayın men pikirimi Almurat. Ne dünyanı alacak olýaňyz Washington'dan, Germaniýadan, nemeden, London'dan çıktınız bu tarafı Orset, Ukrayna, Türkiye. Şöyle mi Türkmenistan'dan başka yerde neme diye görüyor Almurat. Hawa me tuweleme millet ayağa başladı. Tuweleme gatı beğendirici. Yankı Gurban Gulum düzelecek. Yankı köçe çıkıp gezelenjedin o diýen oğlun gatı doğru diye. Emmeňiz çıkıp demedin Gurban Gulunam çağırın o da ýanyňyza gelsin. Yani ahranasy zatsız Pomodor zatsyň bank neme üstüne. Bir adam ýarlak demetsin. Deme yankı yaş toy ne diýär diýdiler şeýle mi? O 63 yaşa peygamber yaşına yatıptır. Indi sadaka da verecek men olar somraydan herisi veraydım. Öyle mi? Beğendirecek de beni. Yo adamlar demokratiýaň çäresi soňsuzdur. Bun öz ýanky görejijiligiňize bagly. Karşılığınızı istendik şekilde
bilersiniz o. Ýöne bir zat etmeli gödiyle ileri alak agdy bir zat etmeli bolsa gelin goýulan şolyn çıra döndürmeli onun meşment ya da boş kastrulyan takırdatmalymy ya şem yakmaly akşam ya şolar ýalak nemeleri kändir demokratiýaň çäresi tükönüksiz kalmyrat onu näde alyňy gülüben bildirip bolur ýok ben gaýgyryp nemetmeler ben hemmesine makulyan şu hareketlen ve köçe çıkıp gedilince mor oğlan bir şey dip teklif verdi doğrudan o adamlar bir silkinip yani adam dıngıdı yatlap demetmeler Aşgabat dilen şehir yon giycelerini bira iki çenlik edilen şehir olmalı Tomsunları hak görün o tayda bugün näme üçin ýanky 9-dan 10-dan soň gezmelemişin o milisiýaň näme işi var köçelerde pasta boý milisiýa kimden oranýaňyz siz düşer ýalaklar halmyrak bulan demesine doğru da para fakat ondan soň köçede ad gelip duran adam görseler ýygnap alyp gidýärler diýip näme üçin bolonak diýdi bar düşünür şol bolonak başa düşünür şu kim diýipdir o bolonak diýip şu milisiýa barsa bolonak diýer bol düşünýär ýok milisiýa kimmişin şonda ha kanun bilen adam için hiç tat olmalı diye hiç kim. Yani şol adamlar ne şunça yıllar 10 yıllıkların dowamını öwredilipdir da şolar ýaly gorky. Endigine giripdir. Bolana şu toyum bolsa ýapýar, onu ýetirme. Ýa-da bolsa şuň ýaly. Ha. Näetdi Almurat men Yo hakykatdan hem şeýle tapara. Gaýanasyny. Ne? Bular näme Almurat? Bular Katıgen ýaly. Onun soň köçe çykmak bolana. Näme üçin? Şo diýerde bolanak diýer. Näme üçin bolanak diýen bilen bolýam men. Burhan olup filanlar. Manga da gen şu da şu ýagdaý saňa da gen. Nähil bolanak. O bu halkyň arkasynda dagy dämi? Arkada diýip bolýar bu. Yok bu. Bilemek kimin dağıdığını. Halkın arkasının dağı der şolar. Şeyle. Ben deme bir edir beýledir öýdemokdum Halmurat. Hakykatdan şeyle tapara. Beýlede bu mu Halmurat beýle? Terede görýäňiz sen Aşgabatyň köçülen görkezler aşylar watan satan programmy. Boş bu ölü şäher. Han millet öňkü bir derýaýal akyp duran eýlek beýlek köçen iki tarapyny millet ýok. Ýadyndan çykar bir niden sübep niden çykar menen bileme. Ýoksa metroda ýok da Aşgabatda ýeriň aşagyna millet gatnaýar diýdi. Ýeriň ýüzünde adam ýok. Asıl bolona. Beýlek şäherlerde de şoň ýaly. Indi şol 16 ýaşa ýetmedik çağlara şol internet kafelere girip internet açmak gadalanmış. Ne bilen duýmaýarly ha. Bu näme bolýar bu? Halmurat bular Halktan ne bolup işler halktan diýen işler. Näme bu eýle edenetlik bolmy beýle? Türmede de beýle kanun ýok. Yo bular kim? Olar ýaly kanun talary ýaly. Kim? Hiç kim. Biz şunu hiç kim. Yani halk şolary hökümet diýip düşünýär. Yok, hökümet yok, Halmurat. Bular diňe bir ýanky bir OPG diýilýär-de, organizowany prestupnost diýilýär-de. Oňa beýle hady bilen mafia diýilýär. Ýene hakyky terror. Hökümetiň yok. Adamlar, şu zatlar baý bolsa, entek men owurluk zatlaryna aýdama onda. Ýöne şu zatlar baý bolsa, ýani Halmuratyň aýdýan zatlar baý bolsa, hökümetiň yok. Yok, bular diňe banda ýani halky gorkudyp saklap owurluk etmek üçin neme, soýmak üçin neme. Yok, hökümet yok. Onu gorkup bermeň. O näýle ýani 9-dan 10-dan soň öýe girmenmişin. Näme uruş wagtymy? Näme wagtymy? Näçe epedlir bolandyr buňa da. O bir ýylyň işide näçe ýyl bar şol komendant faga diýýär. Bolu oturdy. Hakkın yok çıkmak için. Buňa nähile demeleri bar bulan, haklary bar bulan.
Edibilişler şol. Yo, buna bir sebep bolmaly, näme üçin? Düşündüren aklar. Bolanak mı oturdu. Benim akıl yetir bilemek benim için bolanaklı. Ne dip düşünsem şol hil düşünäýmeli da. Bolanak oturdu. Düşündüren aklar. Bar ardın kime bolsa şol kime aýdasyň gelse şoňa aýtdy. Hep kanun işlendi. Yerden ýören şol bir milisiýasyna şelle ya eline emeliýeten wezipe paradyna şelle kapydan gelen arda şikayet bilen ya kömek sorak bilen adamlary ýüzüne durup şey diýär. Bar kim arda etsen şoňa arda et. Howk goýber. Ardyda realyk adamym ýok diýär. Ýok, absolut. Diňe Hudaýa sığınmak galya halk. Olam şonu diýip. Başga yer ýüzüne arda ederlik adam, urama da ýok adamym ýok bu halk üçin. Şoň üçin şeýle ýok. Hökümet ýok. Halmurat biz onu o dokument zat barlap demet börse bolyn bular büyünün ýok. Ýok. Bular ýalak zat etmäge yer ýüzünde hiç kimiň haky ýok. Hani edip oturlar? Dünya gözünün ağzında. Ýagdaý şeýle tapara. Innem şol birinçi şol doglanmagy halkyň boynuna daqsak ine ol bir Hudaýyň sallanan bennesimiş. O asmanyň nine. Näme? Birinçi gün o şol hemme mescitlerde sadaka verdirjek öz adyna. Onu mescitlerde ayet okuman näme töwür galdyrman. O ine. Vay anasyny. O hacı. O Peygamber ýaşyna ýetipdi. Peygamber uny tada uğurlap bören hacı. O hacı. Vay anasyny. Vay anasyny. Näşe da? Şeýle tapara. Näme diýip näme Hal aýtsa? sizin hökümetiň ýok. Şonu bilin, OPG. Organizowany prestupnost başynda da näşe ýanky şestýorkaňda otýar. Buňa bundan näme korkandan bilemok men. Bular ýala adam korkulur. Toğra näme terror edýär adamlar. Şonu mu? Ol milisiýa diýilýän olar näme? Olaň kelletinde näme bar? Olar şu Jenayet kodeksini açıp gören adamlar der o milisiýa diýerler. Ya konstitusiýaň harpynak okanam adamlar der. Ene şu pagon götürsen halky ýenşmek bolýar, halkdan zorlap pul alıp ýaşamak bolýar diýilen şol edara bar okap işläp gören adamlar tüne ýadyslar. Bir topar. Hemmeti de elbette. Halal süýde menen bar olan içinde ýöne. Köpüsü şu da. Atgen Almurat, atgen. Olan bir ýalňyşan dady sapara bular şu häkimet şu düzgün ömür waky durar diýen pikir bilen bular halk şey edip başladylar da. Pikir etmediler. Ýerugiş bu halk ayağa galardy. Indi şu halk ayağa galyp başlady ýuwaş-ýuwaş. Indi näçeklerini bilen, eden jenayetlerin bar köpüsün. Indi onun halk ya bağışlayacak gel hana da onu sulh hakimliği çözer ya diýär gelecekdi. Indi şu iki tarafa urunup duranlar şon üçin. Uğraşanlarım var Halmurat. Ben ne köp kişi bilen gurlaşýan. Hakiki şu da uğraşanlar var. Doğru. Onun biz ikimiz adam ýalap gurlaşan soň onun 4-5 adam gurlamanım kendiýede. Her biri bilen. Her biri bilen. Senden şikayet etdiler men bilen Halmurat gurlaşan okdy. Men käýär idim Halmurat'a. Yo, sana şikayet eder sonra bana yazıptır saytımda sen saparagan gulu diýip ya on tiresinin gulu işleyen diýip. Sana beýdisi bana tersine beýdip. Aramda çöp atjak gol ya. O KGB'ň oyunu biz dawna geçdik ya demekdir. Yo, bana arz etdi, bana diýdi KGB'ň adamsy ýani ortları işleyen diýip arz etdi, nemetdiler diýip bana arz etdi de. Wagtynyn diýdim. İkimiz diýdim ors nämesin, türkmen nämesin biz boku ýaryapmy.
O gorulu kesel Halmurat hakikaten hem kesel yaş oğlan lewsim ağırdı. Ben 2 saatlap şu çay içende jaňat dinledim. Hawur edip dinledim. Ben çay içip otururken telefon gurlap oturdum. Ben nemede yok. Onun soňam telefon geldi onu öçürdüm. O da gahar edip bur topordat yazıptır gorulu kesel hakikaten hem kesel faqat yaş oğlan ödüm. Etçek adamız yok. Mene ösürägin tapara atylçydar ýalylar düşünüp aýdyp agdyra çeýnep berenden soň menen 5 minutdan soňra berýärdi gaýtalar. Yo. Şol bir zady öwran gaýtalap öte mene ösürdüm bolýar. Soňam diýen men dinlemeli, men halk diýär. Bir adam men halk diýär. O hemen yemeler bilen gurlaşan eken, bağırtı bilen. Onun menden fikrim, onun menden fikrim zor ya. O arada ne hilek fikrim var, bu arada ne hilek fikrim var. Ben dedim, Yolu kayadam olmalı. o bilmedim öyle, burada da var Halmurat nemesin. Yonu kefelliği belli. Ben o diagnoz bilen de. O fakir, o anlat becerdilen o oldu. Ömrüm oyunca gidiyen deme. Şizofreni diye de. Yine inden çıkış eder, ne için sen bana keselli diýdin diýip başlar. Bak ben onu yaşlı etçek olup diyen ol, görkezmeli, nemetmeli. Durmuşu yeňlerde. Bolmasa gudap o keselli adamlar biz bilýär. Yo, men ona maslahat berdim. Olmasa şu aýdýarlaryny tasdik etjek bolsam, öz başyna saý taşda gürläýär bir halk bilen diýip. Ana telefon nomery demäki de o koşal. Hatay Halk Respublikasynyň. Men aýtdym, ana şu döwletde çykyp bilmän ýatan ýygyna Türkmenistana gelip bilmän ýatan ýüzelle goly hatsamyz bar. Şola barada ýa, şolaň arada senet. Hani denalar tutuldy ýaty, bir kalty denan, näme türmedi Hindistan. Yo, olarum Hindistan'a kesellerin bağışla Hatay'da diýipdim. Şolardan gitti habar tut, reportaj ýaz. Şolaň hakyky gory. Yo. Men ne dostluktan bozuldum Halmurat. Gynandım bolun ýonu kesel oğlun kesel. Oğlun hakikaten hem kesel pagir. Ama bir yaman zat demedime o bolun ýonu. Ay o öyle yok Halmurat arasında. Eylesem bolmaly, beylesem bolmaly, hemmeden bolmaly. Ýöne şolaram oýanyp dur Halmurat diýen nemeler däl. O da gowuzat. Bahar yine de bir kuştana var. Şolagy meňdeşirek, nemerek bolun ýöne. Edare etseň bolýar da. Hay doğru, bana da janadyk ýatarlar bar Suriýa. Medeniyetli söz bilen arasında paýyş aýdýarlarym bar. Näme de millet beýinler. Var da para. Türkmen näme diýdi? Halmurat hajyň balagy ýalak bolýar. Allah, şular ýaly. Halkyň şular ýaly, döwletiň şular ýaly ýa-da bir adamlar başga çara çemeli şaýmaly ýalylar, bular ýaly meselelere bolýar. Ya dünya garaýşlary dar, ya düşünüp bilişleri şu. Neme diýär? Jogap ber diýär de. Hawa. Men näme jogap bermedlige de hakym bar Halmurat men. Yo, men ona jogap berdim. Ýöne şol öwran gaýtalap otyrdy. Yo, şu jogabyň barana başga çetip bermäňe diýen. Özüm ýüzüne görkezemä, familiýasyny maýdana, diýme bilen gürleşen ýaly howa bilen. Ay bor. O ýani bir adamyň gürrüňine dip oturmaly, ýöne şular ýaly adamlar wagtymyza ýatyp bolýar. Men ol ýanky 2 saat 3 saat adam gürleýän wagty bolýar. Ödem boş gürrüňine de neme ýok. Ýöne Napoleonyň nemesi ýalak nemeleri bar, demokratiýany nähilek bolmalygyny düşündirýär. Men howa razylaşýan ýan.
Ýa demokratiyada bir edenetlik däl, onuň çägi bar, onuň borjy bar, onuň sen aýdysyň ýa. Borç bilen hukuk den gelmeli. Kim ulan anladı onu? Ben hukugum var diýip ýöne saga çepet çalyp çapyp gidip oturmalar. Adamlar şoňa da köp düşünýär, bolýar, düşünmezlige salýarlaryň bar bolmaşyn. Oň adatlygyna jogapkärçiligi gaty ulukana. Şonda. O adatlygyna jogapkärçiligi bar. O demokratiya diýende o beýlekiň şahsyna diýip ýa-ni görmeliligine zat ýok. O ben ýanky onuň prezidentdir öýdýäm näme menden sonra näme düşünýärdi? Men dedim gitden prezidentimden sonra. Hökümetin golaýyna da duranza, hakykatdan hem şeýle de ýöne bir zat bar da sapara şu özüm görüp oturýanda ýurdun laşap duran ýerden adamlar bir topar ýerde hara isläp jaňa diýerler ýa şonu düşünjek bolup şu büýüne magadana ýetjek bolýarlar da problema. Olam Hudaýa şükür ýüze çykyp başlady gün köpeli. Indi şol sen alyp barýan ol komissiýadaky ol ýaşlar bilen alyp barýan rasledowaniýan bar, ykdysady ogurluklar bardy. Şolum adamyň maňzyna da batyp ýüregine de jüňk bolupdyr adamlar indi gatygen almaklyk bilen şulatlar kabul edýärler. Munça ogurluk bilen niresine singdirýär, näçe edýär, näçe halk ýaşamalar diýen soraw gün-günden ör boýuna. Ine bir gaty owy pikir diýip hasap edýän adamlar hem çoňu uyup başlady. Şoň üçin menden haýyş edýän adam kan tapara şol işini dowam etdirsin. Gayrat eden halmyrada haýyş eden taparadan şu zatlar köprek aýdyp bersin o. Ine şeý diýip aýdýan adamlar bar. Käbiri onuň näme diýen, näme üçin bunu näme edip bersin diýet. Sen diýet diktator bolajak bolup edýän diýet. Ay. Şurada. Owo. Şeylere. Taşlı diýenlerim bar. Taşlı näme işiň bar diýet. Şeylehan göreli 29'na näme bolýar? Men şu arada goýdurýan zat şol görýän biziň 28-ni geçirmer uly mitingimiz başa barmady, onu iyi ýola goýdyk. Ýöne lokalny Türkiýanyň her bir şäherine adamlaryň öz inisiatiwany özlerine alyp geçirip bermeliler, öz dostlary, tanışlary, bilişleri bilen. Mene şonu ünleýän olary her gün çykyşymda sebäp başgaça bolup biljekler. Biz her bir gruppa biz adam belli pana şunu ýygyna düşündiýsek bolanda. Adamna goý öwrensin. Öz aralaryndan öz içinden lider çykarma. Özler pikirlerini özler birleşmän öwrensin. Açana-açylyp bular adamy prikaz berip birleşdirme we çäregden ýaly la gurban bolan şäheretini. Ýok, bu taýda adamlar öz şäheretini, öz halbyna görä, öz islegine görä bular üýtmeliler, ýa protestin bildirme. Halmurat bundan aňry günne dilde bolýar. 50 adamdan, 20 adamdan, 30 adamdan koronavirüs hem merde bar. Bu düdüğünden tekrar açılar ýalak däl. Şurada 40-50 adam ruhsat berilýän bolsa günne dilsin. Nemelemiz, maýkalarymyz da taýyn. Ýene de 1 millionyny zakaz berer Halmurat. Nemedip bölürde. Näçe gerek bolsa maý. Sen beýdimi gurban ol gaçyp gitdi. O 1 million adam maýkaly görse. Ýok, onu biznise uğraýasyň, sezon başlaýar. Neme turistler olan başlaýar Türkiýede. Näýlek nemetsidi. Herler ýokdy şo maýka satylary ýaly edýär. Şu Antalyadan ta Bodrum'a çenli. O Kara Deňiziň kenarlaryna da. O 1 milyon ne? 1-2 milyon sezonlu. Epedilce neme var. Ana miting günü. Köçede gelip görün miting kor. Akım demek. Owa ýa-ma ýörap ýören agitaýa da adam. Gynansadan bize gelip onu ýantak Ýewropada neme der. Şu neme magazinler var. Şolon köp bizine mut berer. Tatsınlar. Ahli dünýäni şo maýkaga edirsin. Lacoste ýarak bor şo. Maýka bilen iş mesele çözülýän bolsa, ne? Owa. Maýka diýen.
Doğru. Oğlum gerek, maykada gerek Allah. Beylek hareketlerim gerek. Tapara halk yağdadı inni. Görüp oturduğunu yurdun içine Beýle bolsa çydar ýalak däl Halmurat. Bu nädip çydap? Adamlar gürleşip bilen oku. Onu spesiyalny peteldipdirler inni yemäni şol internetin güýjüne. Şu video çıkmasın diye. Geplerlerini de oradan esteliyat ya. Yani video zat yüklep bolanak dedi. Çekenak. İnternetin güýjü. Näme üçin? Şol halktan gorkup öldür ýöretmedi. Täp, ýa-ni o hemmesi zaty seredýän hökümetin ýemesi de paralaydymy operator. Halmurat, mende bir teklip bar. Arkadan gorkan bolsa ertirden şu adyny aýyrsyn. Arkada dälip ýanky telewizor we watan tatan däme diýen adyny. Ha, o şu watan tatan programmasy. Şonu abiwid etsin, men arkada, siziň arkadaňyz däl, bundan aňryk, o şonu aýryan diplemesin. Bolmasa da adamdan ýollaryny açdyn. İnternetini açdyn. Ol 9-dan 10-dan soň daşaryk çykmak bolanok diýlen o düzgün näýlek düzgün. Hakykatyn. Şu ýanyna bolsaň gulak çekkenine bir bersen Halmurat. Wahy. Ol yeterli de ýerde de helle. O ikimide ýetirmän on çekkesine berjek adam gatykkan nowata durmaly bolsa para. Ýok, beýle bir ýanky nemelik bolmy? Ýanky intapsızlyk näme diýil? Bu adama ýok. Men ýanky bir gödök nemeler nemesek hem ýa şu adama gelşen ok diýem deme diýerler. O bu hiç insanlığa sığın o. O ähli halkın günlüğünü dowdaga çöwürüp ol näýlek bu üstüň içinde. Şoda. O Aşgabatyň parklaryny bilýärmiň? Giýje 2-3 çenli saat oynýardy o. Ha var attraksionlar işläp durdy. Oo. Hemme zat açyp ana. Adamlar gelip aýlanıp ýa toğuňa tokduýan adam ýok. Ha şu mahat çykjak bolup gör. Onun soň aslak gadagan eýlek. O tebebi näme tebebi? Ýok, şol şeýlisli ýerde, ana görüp otyrýan bir gara söýme. Kim için onu işleýär? O kim üçin hiç zat. O ýöne o taýdaky ýaşap oturan halk üçin o bir garantky, zapara. Onun arkasyna duran gara güýç bar, şolar taýaklap adamlar şuny düzürdüler. Ol özü hiç kim. Ol bir bawarın pihpahy bagyşlap görýär. Ol köçede görünür, gözümde seredip biljek adam däl. Ol ýöne şu töwereginnäki jellatlara daýanyp ýeň sesinde duran aňyrky ýüpinden çekýärlere daýanyp ine bolup bilişi şol jana. Onun özü hiç kim. Yeke gözümde de seredip bilmep, seretsin sen gözüne gaýrat çatýar. Halmurat şu ýaş kam şolary ýalak oğlanyň bir kananyny ýenjipdim ýadyma düşýärdi. Yine de şo gelýär kellemi. Şu ay den dusramız bolmasa da duruşyny ýaşlar seretsinle. Oo. Şu Osman nähile diýär bir görkezde. Halmurat bu adamçylykdy ýok bular ýaraklar. Ha şoda. Bu halky beýlip kemsitme näme gerekken? Okey, sen ol ýanky ol samsyk ministrligiňi kemsidýän olar bir ýerden ogurlugyny alyp şo hak üçin edýärler. Ýöne bir naçar bir topar adamy näme üçin beýle? Ona ol ýaşly nähilek terbiýelenmeli, nähilek demetmeli, o şolary ýalak kegel. Şondan Halmurat men nebizim agyrýanam şondan. Ol men begenip ýa nemedip üstünde nemetjek bolup aýdamok. Şolary ýalak durmuşda bir tagdyn adam çykmasa maňzat däl. O sen bu basyň aşaňda ýaşap gör epedli. Şonçun Ýanky milisiýeler, goýundylar, sizem adam ol bar ýanky şolary ýalak adammışyn. Indi men nemesini aýtmaýyn. Ol siz normal adam. Hana meseň hana nemäň diýip zynk goýberin wezifesini başyňda ýapjak bolar ýalak neme halkyň garagynjyny nemesini nemedip.
Onu yazıp otururlar da hani ennisi prezidentimize ikilge diýen diýmek şol okan ýyllaryň pulunu ýygyna tölemeli. Eşik pulu, oku pulu, näme pulu, indi olaram şo jaýyndan çykyp öýsüze uzarsyz goýjokdur da. Olaram polisiýanyň çagasy bar da elinde. Ferhat bilen boyuna da kılyan da. Ya siz kulluk edersiniz şu sisteme. Yoksa şu okan yıllarınızın hemme haracatını hazır iyidine dökersiniz diyor. Şonun için o elitka paylap görün ya ardanlardan. Şoları şu yemede kapatsa saklamak için ne diyor. Hatta kıyın yardı. Onu paradomun ne diptirler. Sen doğraydı vaktin OPG deyip organizasyon prestupna grup bırakı. Hakiki şu olur. Hemmeciklerdi paradomunlu bilen. Şu kapandan hiç verse sıkmasın ediptirler. Sapara. Psikolojik şu taydan çıkıp bolacak. Çıksanım şumar sen aydın da pagonu taşlak gidecek. Taşlayanla da demek çok berlen öyün boşaltmalı. Çağlarını iyidine tırkap köçe çıkmalı. Şu palit. Bugün palit erti hiç kim. Erti yine de adatlıkta da gelecek galiba. Şeyittin deyip onu türmeye dıkıp külün çıkaracaklar. Yine de şu beyleki elini pagonu. Bu ünlüler Kaan Murat, bu afiterler diye aylıklarını çağır maşkaradan taklap bilen okur diye de. Doğrudur. O magazinden yankı beri kitaplar var. Şoňa ýazýar. Şoňa ýazyp harid alýarlar diye de. Hakiki. Olam afiter. Afiser. Onun aylığı $4-5 bin euro bolmaly. Berdak bizak yani. Oo. Sayda garam yok, nevtem çıkan yok. Bizde milisiýelerim 2,5-3 bin eurodan aşak değil, 30-35 bin alýarlar. Doğru. Başta 4 bin. Yüzlerine seret, yüzünde gülkü var, şular ýa Nuran yüzde palitlerimiz var. O Türkmenistan hyýal burgut ýar bolup teredene ol halkyna. O 140 bin saklandan 5 bin sakla aylygyna 5 bin get. Şoda ýetýär Türkmen. Yani onu kim halk kontrol etsin, kim tayyip etsin. 5 bin polis bolsa 4 milyon halk. Halk näme bu goýun mu bular taýaklap demet berýär ýaly. Şu goýun edip saklamak üçin şolar kanly köper diýerler. Para. Sistema şeýle kurulur. Biz ikimiz ol adam karşılıktan çen tutup aýdýarsa, bir döwletde bizim harif öwrenşipdir 20 ýylyň içinde. Şolar ýa düzgün. O taýda bir bilema ilki durmuş apşynasy ýa gün güýçlüňki gowurga diýişli. Diýişlesem şol harandadan gorulaýarlar ýa goraýarlar. Şoň töwregine, şolaň elinden iýmimi ýaly. Onuň hemme jüni üşürende sen aýdyp bersiň ýa 1% iýlaty et. Owo. Karnın 99'da mezili boti bilen ayağını aslında. Yani indi halk düşünüp başladı şu sistemin ne ayı işleyen. Düşünüp verdik de köp yazdı. Indi halk razı değil şu durmuşta yaşama. Şol kaçıp çıkarlar var. Niyasın gavuruna ondan sonra kumun başında nejma daşar yurtlarda oku ne terbiye alıp bir durmuşu görürler. Indi şolar ne razı? Indi esası da. Beýle halkam şularyň ýygyna ýuwaş-ýuwaşdan eýerip barýar. Men şoňa berenýär da para. Men seretdim, özüň aýtdyňyz da görýäňiz da näme ýigitler, gyýylar işläp berdi daşy. Ow. Şo toparlaň işini bize kepdi de bir gezek giýip seredim agyn dogrusyny aýtdym. Oğlunyň özleri tigirlep alyp gidip barýar. Soralarynam özler berýär. Anketany özler dolurýar. Ol käfi deme içine girip garawollu etjek bolýanlar var. Käfem ýanky deme bu iceberg diye. Bu aşağı nakyny gören oklarda. Bu topor nemesi vardır. O ýöne giýreňizde görýäňiz men tak işläpdirin tak size bir topor testler beriljek, ondan geçecek. O kelläňizde şykyrdy wa bolsa o angry soň neme dersiňiz? O bunu nemetmäň bu düýgü gaty berkdir. Siz görýäňiziň nemesi diňe icebergiň ýokarysydyr. O içinde ýöne bu siz öz araňyzda bir nemeder ýalak, o ýalňyş adamlar çykarar ýalak, gurlaşar ýalak, ýöne komment goýulýar da, soň onuň soragy jogap bolar. Soň ýene test nemeleri var. Şeýdip onuň bir zada ýaryan bolsaň bir bolýar da demeler etap ýokaryp galyp bolýar. Bu sistema продуман sistema.
Awa. Yo, men aýdyp berýär, sada halkyň dili bilen näme biz şu zatlar näme üçin ýola goýduk, näme garaşýar, bu tornukly netijede näme alyp gelip beler o. Adamlar dinleýär, o belbeli zatlaryň bolup biljek eken o diýdi. Näme o sistemada para aňyrdak, 28 ýylda hemme zat diňe pul bilen gurulýar, pul bilen dedilýär, para peşkeş. Bu taýda adamlar bir-birini gören agam, tanan agam, ýöne anketasyny dogry dolursa, şoňa da ukuyum bar bolsa, real ýemede tejribesi bar bolsa, diýmek şol adam münasip islenip döwlet wezipesinde işlemeli. O ilk etapda Halmurat robot Robot aýrypdyr ona adam edildi. Robot aýry ya, o wally ulledip öğrenmek nemesini öýdi. Döwlet ilki mehanizm bolmaly, akylly döwlet mehanizmi. Onu şu akıllı mehanizm üstüne näme goýsaň ýörer durar. O siyasi partiyalar döwlet mehanizmi guran o. Bunu spesialistler gurmaly. Hakyky. Oýdam şu nemede adam faktory näçe az bolsa problemada şonça az bol. Ýalmyşam şonça az bol. Onu köpüsi şondan gorkusuna eýem öňünden ýanky neme başytmy reaksiýa neme napadýan edip şonu diýerler emma da. O da sen 90-njy ýylda kompýuter ornaşdyrdyk. Ýegden 90% garşy ödüm gaty garşy diýöne garşam däl. Şuňky nesillerden sonra kompýuterde ýaşap boljakmy diýden, şu 90% ýok diýip jogap berdi. Aşo da 90% düşüp bir de gerek geldi. Kapysyny ertip düşürdi de kabinetine goýandy da. Şu adamın guruluşy şeýler hakda. Ýöne bilýärler. Şu ýola goýulsa diýmek bir korrupsiýa köküne uruljak ulu paltalaryň biri de elektron döwlet, elektron görnüşde beriljek. Hemme men şu deklarasiýa barada aýdyp berdim. Hem ýazypdylar kommentde. Ay bular ýardat girdi, halky gorkudaýmady. Halk nämesinden gorksun? Halka näme bar, niýtirer ýar. Şonda halkany 2 san ýyrtyp kesär. Taşaryk çykman gorku. Gorku gazanly ýaşap ýok. O bolýar da hakyky türme o taýda halkyň durmuşy. Şoňa da gaty öwrenşipdirler Halmurat. Bolmaly şeýlem kädip düşünýär. Owa. Sen aýdysyň ýaly başda halky ağladylar da, Mugut gaz diýen bolu, Mugut suw diýen bolu, Mugut tok diýen bolu, Mugut buharda ýok, onu özümiz bilýär. Ýöne şol Mugut şok bir sadece bir neznaçительny bir summa da, ol hiç de adam däl belki şoň ählisin ýüşürende $50 ýetenat da aýlyk bir aýda tölemerdi. Emma biziň şol baýlyklar halkyň kydygyny göz tutsaň ol $10'dan geçmeli. Ýöne tölegi bolmaly. Şol zatlary oýnap tutup inni halky şu zatlara mejbur etdiler. Inni halk bir zady pul etjek diýsem dep görkezýär. Hawa. Sebäbi Musat bolmagy haky ýok, sebäbi onu biriniň adaby işi bilen çykarýan. Ol näile giden dedi. Sen şoň adabyny iýip bilýän bolsam. Onu barlak gördüler iýip bilýär. Diýmek biziň kem onu dogry diýer. Onuň türdürlerini ben. Sizin adyňda sapara mana jalyp etdiler de, saparaga suw pullu bolmaly, näme suw pullu bolmaly, bu halkyň isleginiň garşysyna diýdi. Ýöne şo taýda halk hasaplap bilen şol suw şoň gapysyny ertmek üçin ona kommunikasiýa çekmeli, bir turban pulu bar, bir eksploatasiýa pulu bar. Su arasalan filtre stansiýam we çykdyjy var, kloru var, beýlekki var, üsýotçy var. Bulardan hemmesi pullar. Indi şonu döwlet muhtesy onu we ol işler oturanlara kim aýlyk bermeli? Döwlet bir tigirlenip durda, birinden alyp beýlekkä berýär. Pul şeýdi aýlanyp durda. Bular ya bu gömülerine kim arasalamaly ya? Gömülüp ýatyr da, kanalym gömülüp ýatyr, ýaplarym gömülüp ýatyr. Ana aýtdylar siz ýa-ni şol ýagany näme üçin bu tura çykyp dursun. Ýaplar. Hani gömülüp ýatyr. Lewatda da şeýle ýa. Şweýetde suwuň içinde oturýar.
He? Hawa. 7-8 min köl var. Öyle büyücü köl. Pul. Öyle mardanın der tutuğumuz. Hawa. Bu tarafa oturdu. Yoksa mana açıktan kör. Sonra bedrelap getirip öňünde şu oturmal, emma öýde grant taýsa kyp tura, ýam şol her damjatyny köpüň sana oturdu. Zato arasa, Arasa. dünyada en arası suwlaň bir. Körler kim arası? Kölläke arası bolun bular wapçy arası. Şu köp ýaşaýanlarym şu suwdan halmyrat. Suw bilen howa. No. Onu markayın durmuş. Şularda ertetin gayret diyen şübet mene sataşmadın. Şular işinden çıkarılsa da daha desede hükümetin kolluğu vardı. Ne şaylap sen şu aylığın 80%'ını alayan, sen okur diye kursu təze işi tayyarlı, təze kârı tayyarlı. Hükümet sen kollap durdu hemme taraflı. Bizde hiç tat yok. Hemme zatı dinlesen pul bilen çözmeli. Onu möz pulun bilen. Onu nereden tapsın? Katı kıyın yanda yanır. Durusuna korrupsiya da para. Onu düzederler, halmyrat ýaşlar ediliyor, daş ederler. Ederler bilýän ýöne şolary şu taýdan hemme taraplaryň gollap vermeliler biz ýurda baramyzda. Ya şolong üstüne atakawad diýerler. Şu Hawa. ýaşlaryň üstüne. Hawa. Ha. Ay eylemiş, beylemiş, näme üçin ýaşlaryň bärde oput gerekdi, tejribe. An tejribe bolsa görkezinde 28 ýylla pana iksan diktator halky şuwuna düşürdi. O taýda maşine diýe hemme program diýe o taýda oputuň bolany bolmany şol bilmesen oputuň bolany bolman nemesi ýok. Ol ilküle kozatlar gurnamaly. Olan etçek koyan adam, ya bular büyüğünün başka da adı neme diyorlar. Oluyor, aklı devlet şolong eline doğru diye. Devletin mekanizmi şolong eline. Devlette mekanizm elinde. O işler oturun, hesap kitabı, mekanizmi, sizin aklı hizmetleriniz şonun içinde. Son üçin ene Finlandiyada, gomşu devlette. Premier minister 34 ýaşynda, daşary işler minister 32 ýaşynda, vice premier 32 ýaşynda, 3 tane qyy dolanlar boldy. Gidip ýatan 10 milyonyň geçen milleti ýa döwleti. Hep mekanizm işläp dursa para. Kimi goýar? Ýöne mekanizm sagat ýa işläp dur. Gerekmejek zat şey näpdin goýberýär mekanizm soluşma bizde oturdulan robot ýaly. Çalı ter pikir aýsam olay bir pikir diýe şu taýda oturan demeler moderatorlar aýrýan kady. Moderator işi ýok o taýda. Bir kişigede seni belleýär, ýalňyş hareket etdiňmi ýa ýalňyş zat aýtdyňmy ýa gatnaşýarym sen gruppada şunyň bolanak diýip sana düzelişlerde dinlemedin boş ver. O robot çykarýar. Adam çykarana. Yok, adamlar tertibe girmeli. Düzgün tertibe. Jogapkarçylyk ilkinci nowatdy. Jogapkarçylyk. Aýdýan sözüňi edýän hereketini. Bolar ýuwaş-ýuwaşdan öwrenşärler. Eger biz ýa-da gülýal durmuşda ýaşajak bolsak, beýleki medeniýetli baý döwletler hataryna goşuljak bolsak, biz hökmany şu çäreleriň üstünden geçämeli ýa şular ýaly tertipli düzgünli döwletde ýaşaýmaly. Başka ýagdaý ýok. Her kişi öz ukybyna göre iş, wezipe, durmuş. Bara türkmenler birsel işlemedik öküde iyim ýok diýip. Şoň üçin işlemäne öwrenmeli, kelle bilen ilkinji nowatdy. Eline mi işletmeli, aýaňa sagdylyk üçin olam gerekdi. Ýani zatlar sen aýdyşyň ýa para oturup oýlanmak gerekdi. Bir sözüm bardy aýdan zadyň şo. Biz düşünmeýänmize düşünýän adamlar diýip aýtdym-da. Bilmeýänligimiz bilýän adamlar. Şolamyr ullokal ýemeken bilimliligiň ýa ilmleriň alamaty eken. Şu zatlar bilemde diýip aýtmagam bir erkeklik ýa bir ullokal jogapkarçylykda. Şonu boyun alaslar gelen adam. Ýöne özümki dogry diýip tutturup gidip atýlar. Bu ýalňyş. Özümizden ökdelmeden tapylar. Mene özümden öktü bilen işleyen. Ben birine öwretmeli bolsam, ol menden ötüp geçme de. Men derejämi etip durmaly. Ol men birine öwretmeli adam bilen işlemok. Ol adamlar maňa öwretmeli. Men şolar ýalak bilen işleşmän gowurýan.
Şonçun bir toparadım senin agras görýär edip. Näme saparagy beýle görýärdim. Saparagy ol öňüne seredýär, ol gaptaryny ýa ýygyna seredýär, o geleceği seredýär. Şulatlar bir çözgüdüni gözläp bilýän adam. Men şoňa diýjek bolýan, halkymda düşünürjek bolýan zat. O saparagy diýen sözlerini bir gaptalya garaçyk men bir şoň aýdýan sözüň diýip manysyna bir düşünjek bolum diýen. Senem emme de edebiyatçılar, jurnalistler, siyasetçiler, söze bayi adam ya çeper adam derler. Sen Hudaya şükür diyelim. Ben işe bayi adam. Hudaya şükür. Tapavdı kendine. Şu teknik adam bilen ol. Yani sözünü Katı teknik adamın da oluyor. Onu iş edecek olanda valluğunu edip görmeler, iş etmeli. İş başka da. Onu gurlap görme başka da. Gurlamam gerektir. Onu basarmak gerekiyor. Yani bir gurlayan adamın öz cevapkarçılığını duymalılar. Şu meselede ben şey dedim, şu cevapkarçılığı şeylere. Yani bolmazak zatlar aydıp otursan ya bir populizm mi oluyor da? Bolya Halmurat vatan programımızı yapayalım. Vatan programı yapsak borun. Şu men ýene de şol birinji gün şol 29-njy iýun ahy oň aňyrda Türkmenistanyna bellecek bolýan bayramçylygy halkyň oňa bildirmeli, narazylygy, şol formalary, şu zatlar doğrudan men alada goýýasa paragy. Nädilse şo halk ne etjek bolýan zadım neçe iş koysun ne kebap. Şuan ola halkın üstüne topulmasın diye şol bir wagtyň özünde halk özüniň barlygyny bildirsin diýen gereket etdi. Indi nähile de perede oklandı kızgın kartoşka alıp bir elinden beýleke oklap durdy. Nädip şu taýda bir şu ýollaryny tapmaly. Çırağını söndürmeli edeli Halmurat misal üçin. Saat 8'den 9'a çenli. Karanlık näçede düşýär Türkmenler aşy. Bilemem. Kimi ýurtdan çykýan da 20 ýaşy boldy karanlyk näçede düşýär. Erti sorak görek. Ama yarım saat şäher duruşuna sönsün. Saat 9'dan 10'a çenli. Ya 10 yarım. Hem çalış günü bu hatnoy gün. Birinji gün bolsa ýem geçdigi bolýardy. Şol dünýäň gün etdirmeli. Oo. Otdy gün akşam yatmadan ön yarım saatdan çırağını öçürseler. Şeýlemi? Oo. Dähli şäher onun kimdigi bilir. Nemesi yani köýköçüliň çyrasy ýanyp durar beýlekler kim nemede. Ora hakykda bara. Ha? Elbette de şöyle men erti halka teklif edin. Bir taýda sen näkör ýalyryny tügelim 6000'dan geçti menkilerim erti aýdyp. Şu garanky düşýän wagtyny nemedin? Hawa. Şondan uğralyp çyrağını. Saýty pişirjek gaýnatjak bolsaň öň ýanyna edin desen çaýyň içine oturun garankyň içine. Oo. Şeýle bilmeli bolýar. Ondan köýköçüliň çyrasy bilir. Hawa. Ha, O soňra kefekle berin şu jaýlary. Bolýar. Yani şol diýjek bolýan zadım sen emestade kimi gürleşip oturup halkdan etjek haýyşym barda. Şol 29-nda ol hökmen sadaka berdirjek bolýar da mesçitde öz adyny. Olam halkdan ýönelen pulun hasabyna ýa ogurlanan pulun hasabyna. Deme Halmurat men mollada däl neme däl kabulläl adamlar şol kabullälir. Ne men aýdýan men siziň iň mullakan mollaňyzdan mullakan bir molla men. Kabulläl şonyňyz. Allah da kabul etmiyor. Menim şona aýtjak boldum da, oň beren sadakasy kabulläl, haramdan ýygylan pulun hasabyny olam mesçitde Allahyň öýüne sadaka berjek bolsa o bolmaýar. Şoňa barmagan bir men günäh işmi kadip hasap edýänler. Günädir Halmurat. Şu ýanky günäh sowaby işini menden sorady. Bolar. Ene şol taýda ol iýiliň öňüne çykyp, ýani oturan mollalar, imamlar bar, olara da diýjek bolýan zadım. Siz boýnuňyza gaty ullakan günäni alýanyz. Bu dünýede de, o dünýede de. Hana ol halka edip oturan zulümini hemmäňiz görüp oturýarsyň. Şu zatlar görüp göz ýumýan bolsaňyz onda siz okan ilmizem size peýdasy ýok. Oň ensesine de giýdim. Siz näçe bu dünýede ýaşarsyň?
halk sizin yüzünde de seyretmeyen ben şonu aýtjak boldum da ruhanylary nedip bolsa menne erti öz çykysynda da aýdarmy olur. Ol siz bilen eden söhbetleşmede ýatlatmak parzym var. On edip oturan jenayetlerini, on töwregiň edip oturan jenayetlerini Allah'ın adı bilen, Kur'an'ın adı bilen, dinin adı bilen yapmagyň özüm ya yapjak bol özüm küllügüne jenayet. Günah da bu dünyada jenayet, o dünyada küllü günahdır. O ne atıp bolsa haýsy ýerine ýazylyp Kur'anyň diktatörü gollamaly. Şonu aýtjak boldum tapara. Alan hemme pikirleriniz bilen razylaşýan şu aýdylan zatlar bu gaty dogry onu erti halkdan haýyş eder. Gezýärler gezmelesin gelseler, soň öýüne gelibem garanky düşenni çyrana sürseler. Kapyda durup gün ýaşmaka el çarpjak, el çarptyn. Üçüncü çarede garanky düşenni yarım saat ışıgyny sürseler. Şäherem etrafım owa da garanky bolsun. Şonu kimiň öýüne çyraýan ýanmalsa belli bor, Gurban ulyň adamdy. Şu kökaçylar. Wagtyny aýtmaly. Adamlar wagtyny bilen ýalak etmeli. Şon häzir sorap bilerse erti şol gün ýaşanlar garanky düşenden umykly. Şonu aýtmaly. Men bileme, meselem çarjyda saat 6-da gün ýaşaýar diýiller meselem. Onu ýemede Krasnovodskda şagadamda ya emede Ortalama bir wagty bardyr hemme ýerde garanky bolýan Halmurat. Dedim ki, ýöne şol ýeme ýa-ni komendantsky şagadymdan öňetmeli näme bolýanam bar. Bolýa Halmurat ustaýda gutura elneme. Bor ýaşly, sağly, ýerte bürün çykyşlarymda şol mitingler bilen baglanyşyk edi bereli. Halkyň kan soragy var. Ne görersin şu kimin çykyşynda näme soraglar bar, miting barada näme teklipler var. Şo gelen teklipden hemmejigini aýdyp berdik. Belki ýene başga teklip taparlar. Ýurduň içinde meselem ýam ne görýän ol paýlanyp berdi saparagy ýa-ni listoklar dargada ýa gummoly. Manatın yüzüne ýazylýar ýa. Manatın yüzüne gaty begendim Halmurat. Bu gaty gowy Izabritania. O son köpeltmeli adamlar. Ödem uluraklaryna ýazan, zıngmala da demetmez o dözmediler. Yazan adamlaran dözmezler. Ben ulusyna ýazsam tutursam näme? Hatta 5 manat, 20 manat, $1 diýetene. Ulurana ýazan ýadygarlyk. Şolar ýaly garşylyklar bar, ýöne şonu sanyny, meşwerini köpertmeli we güýçlendirmeli pikir edýän şonu halk aýaga alyp başlajak da ýuwaş. Şo ýagdaý bar. Başgasy näme teklip edeli 4 tarapy gabal oturan halka. Hiçde. Adamlar ýene-de bir kuçaýdan gaçmamy der. Şoň üçin gorkmaň, soňundan utanarsyňyz. Şeýle gorkup ýöreňizi utanarsyňyz. Dogry. Buň gitjek geri ýok. Uruşga ýekynlikda at bor, hiç adam bolmaz. Ondan gorkmaň. Şu Akbaýdan alyp çykyp ýetişip bilde dogry bolýar. Şu gidişine seyredin, halk bilen oýun eder ýalak däldir. Şu düşmany duran ýerine diýde çökerler şu taýda. O war, bu war, hiç adam bolmaz. Bir halk üstüne hücum eden soň gitjek yerleri bolmaz bu. Ola da olsa para. Onu näme şuurlukça şun notada oturayly. Bolýa, sag bolun, ýyllaşlar, saglyklda görüşelim. Vatandaşlar sağ oturun giyeceğine rahat olsun.